Beýleklisin aýdasyny degelenak, ýöne şerigatda şerm ýok aýdyn. Günäde dogurşuň terside. Bir adam ogrinça günä ediberse, açyk günä etmeler diýeni belli. Ogrinça günä ediberse, giýjeliň içinde, günnizliň içinde, YKK şeytanyň gulagyny üfleýän zadyny ananyp da, şeytan mashyr edip onu oýnajagyna ananyp da, ýa şeytana meňdeş adamyň ogrinça günä ediberse gözü nursuz bolýandyr. Soňram ýüzi nursuz bolýar. Ýüzi şaýat awadanmasyn, emme göreňdi ürkdirýärdi. Soňram gowresine geçýär. Soňram şoň tebigaty, şoň talgaty, şoň köçä çykyşy da nursuz bolýardy. Soňram ýigrençi bolýardy. Şunu düşün musulmanlygyň. Şäher ýaşap du. Bigat şoň ruhy garanky, gowresine zıňypdy şoň garankylygy. Ýene ýaşap du, häzir gowresi diýri bolan soň şeýle düşünä. Yani işte ölünni on ruhun ne kadar dert çekmeli? Yine bir aydın. Şu mahal şu günahet ya bigat ruhu karanqı, şun ruhunun karanqılığı daşına çıkıyor. Müslümanlar her kim bunu düşünüyendir. Müslümanların yüreğine yigrencidir. Cez bir çekim, bir hoşluk, göründü yüreğin açılyanlardır.